Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr şuny. Kullu ibn Adam ýebla we ýekuluhu turab. Adamzadyň oglanynyň wujudynyň hemmesi ýebla, çüýrüjek şu diýipdir. We ýekuluhu turab, gum şuny iýjek diýdi diýe. Tamam ýamaşjadan awal gumdan bolupdyr da. Awal nirden içdik biz? Awal biz ýerden içdik. Adam atany awal Allah Teala gumdan ýaradypdyr. Gum soňram halakahu min turab gelýär Kuranda. Muhtelef Adam ataň ýaradylmaklygyň hakynda Kuranda aýat gelipdir. Halakahu min turab Allah Adam atany gumdan ýaratdy diýýär. Gumdan soňra ony palçygyny ýogrupdyrlar. Perişdeler halakahu min tin Allah ony biz palçykdan ýaratdyk diýýär. Öwräk geçýär palçyk durupdyr, durupdyr diýýär. Durup porsypdyr diýýär. Halaknahu min tinil lazib. Bir çesbende-çesbende palçyk bolupdyr diýýär. Ondan soňra ýene durupdyr o. Ondan soňra halakal insane min salsalin kel fahhar gury gury diýýär. Gury gury palçyk sufal manen çypar boldy diýýär ynsan soňra. Adam ataň palçygy. Soňram Allah Taala şundan ýaradypdyr. Merhele merhele Adam ataň wujudynyň gumunyň wujudy. Parh etýärler musulman dogan. Meni senem Allah Taala merhele merhele wujuda getiripdir. Awal biz nirde mişdik? Awal biz ýerde mişdik. Awal biz gawunda mişdik. Awal biz garpyzda mişdik. Awal biz derýaň içinde balyň garnyň içinde mişdik. Awal biz o pomodaryň içinde, kertewiň içinde, soganyň içinde mişdik ha. Ozam ene-atamyz muny iýipdir, iýipdir. Wa laqad halaknal insane min sulaletin min tin. Allah aýtýar biz ynsany biz ýaratdyk palçygyň çekirdegi hulasasyndan. Ýagny näme? Enwa aksam nabatat miweler zatlar gögeripdir. Ene ata şuny iýipdir. Ondan soňra tebdil be bir damja suw. Summa ja'alnahu nutfeten fi qararin mekin. Ondan soňra ene ataň wujudynda şol ýerden çykypdyr, gelipdir bir damja suwa tebdil boldy diýýär. Bir damja suwy Allah biz enäň göwresine jaýladyk diýýär. Biziň gözeşdämiz şi. Ondan soňra Summa halaknan nutfete alaka. Şo bir damja suw, kemini seniň şu jiremişdik owal. Soňram bir parça gara gan bolupdyr musulman dogan. Summa halaknal alakata muzga. Soňram şo bir parça gan, soňram bir bölek et bolupdyr. Summa halaknal muzgata izama. Soňram şo bir bölek et, Allah bir bölek süňk etdik biz ony diýýär. Fekesewnel izame lahme, ondan soňra Allah biz şuň süňküň depesine et geýdirdik, Summe enşe'nahu halkan ahar, ondan soňra Allah Tagala biz şuňa jan berdik enäň wujudynda diýýär. Fetebarekallah ehsenul halikin, ne gadar babereket ol Allah ki behterin halk kunendegan. Suwa fakat Allah nakgaş edipdir. Başga hiç kim suwa nakgaş edibilmeýär. O-da nämäň suwy? Balyň suwumy? Ýok. Aby mukaddermi? Ýok. Ýagynyň suwumy? Ýok. Ýok, min meni, Elem nehlukkum min ma'in mehin. Oý ynsan sen dykgat et, aýa biz sizi biärziş suwdan ýaratmadykmy diýýär Allah Tagala. Biziň gözeşdämiz şu musulman dogan. Şuňa çenlim hemme kişi kabul etýär. Şu zamanyň dükderlerine hem pikir etseň, mutahassys mutahassys galypda, bir güýçli güýçli dükderler bar. Şu ynsanyň merhele-merhele ýaradylmaklygyny olar getiripdir we tahkyk edipdirler. Öz tahkygaty nagysyny Gelip Kurandan kamyllapdyrlar. Wagan Allah bizi şeýle merhele-merhele ýaradypdyr, şuňa çenli hiç kimiň şeki ýok. Mundan soňra bir gürrüň bar ýöne. O näme? Ol öleňden soňra zendegi. Pygamberimiz şony aýdypdyr, Kullu ibni Adam ýebla, çüýrüjek şu diýipdir. We ýekuluhu turab, gum şu ynsanyň wujudyny iýjek. Owal gumdan içdik-da. Ýamaşjadan gum guma öwrüljek. Allah Kuranda elam edipdir, Minha halaknakum, biz sizi şu gumdan ýaratdyk diýýär. We we minha nuh we fiha nu'idukum ýaşajagyňyz, ýaşarsyňyz, ýamaşjadan biz sizi öwrüp eltjek. We minha nuhrijukum taratan uhra ýamaşjadan Allah biz sizi şu ýerden direldip çykarjak diýipdir musulman dogan. Gürrüň şuda ýaty.